alğannyr. Gol ýazmalarda goşguýnyň başy duş gelmedi. Gopdy ay gün yerinden, gally kıyamat ayaga, uqly gözümi açdam, jahan ýüzi alğannyr. Diýdim göwün, goşul ile çykdy galyp söweşe, näze eýleyip gelli ol ýar, diýdi Gaşym Kemannyr. Gapyl olma, adam ogly, bir gün ömrüň bar seniň, ötse ýigitlik pasly, günne 100.000 armannyr. Günne 100 wagt arz edip, gaýdyp almaz sen ony, ötürmegil gapyl başdan, ösen şemal döwranydyr. Her bir işe baş goşup, alma iyiliň käýişin, tä ömür ahir gidermiş, her gadamda ziyannyr. Pynhan sıryn ayan eýläp, pyragy diýdi derdini, iyillerim alkyş okaýar, billim derde dermannyr.